Remont bolupdyr öýe geldim-de. Iň köp ýazylýan kommentariýa soňky agam garraýaň, inim garraýaň diýýärler-de. Häý, bir remont bar-a. Dört sany oglanjygyma berdim, o dört sany. Toýunda dik durdum, o elek bilen suw çekmek diýýär, eleksiz suw çekdim, düşündiň-dä, indi dik durdum toýunda hemme taraplaýyn. Dört ogul däl, on ogul öýereniň bir remont edenden aňsat eken-ä. Toýa gyzyklan bolsa gyzyklan bolsa geçýä gidýä-da. A soň bagtly ýaşasalar bolýa diýýän. Ýöne bir remont geçen aga. Geçmän geçen. Geçmese-de giribem bolanok-da. Nämeçe geçirip girmeli. Ýaman kyn. Heleýiň ýanyna masker etdiräý. Bir heleýiň ýanyna bar zat oňarmaýan ýaly edip goýupdyr. Gaty kyn eken o. Remont mertler söýýär. Alyp çykmaly. Adamyň Adamyň ýaşan ýaşy ýaşynda däl, eden işinde-de diýilýär-de. 40 ýylda 100 ýyllyk iş eden oglanlar. Sag bol ýagşy. Saparmyrat jan ýaşyň uzak Seň bolsun. ömrüň uzak bolsun Allajan. Taryha adyň galsyn gowlukda. Hemra Rejepowa gezek geçirýär. Ýörite meşhur ST toparyndan Toýly hemem ST öň topardy. Häzir onda öz başyna bir dünýä bolup ýören Toýlyjan bilen Hemrajan ajaýyp aýdym ýerine ýetirýär. Şu gün ine, gyrmyzy don, telpek alyp baryjylara berlip başlady. Seretdim yzyma ýöne bagşa uje has gymmat zat berilýär-dä. Bagşyň ýeri başga-da. Bagşyň ýeri başga. Şu wagt ýazyp otyrmaý toýuň sözlerini. Ýa näme edýäň? Parol 14 14 dyr iPad-yňky. A, wah. Kyn-a, kyn. Eý gijä galyp gelmäň-ow, beýtmäň däl-e, ýaş saňa degişli-ow. Sagat näçe bizem bize on ikide başlamalydy. Ikiden işle. Beýle wagt ýitirýäs-ow, wagt ýitirýäs-ow. Ýatyr, ýatyr. Arman. Bu Arman başlyk bolaýaňda bolmasa bolmady diýjek. Başlyk bu hiç muny düşündirdi gözel ejeka düşündir. Men başlygy bilmeýän. Men uzak ýoldan geldim. Men gaýtmaly. Hoş geldiň. Gaýtmaly poýuz altyda. Hoş gördük diýsene. Poýuz altyda? Çyndanam. Sýomka altyda başlaýar. Ýedide dämi? Ýedide. Aýla ýedä çenli başlar soň. A men çemadanym almaly dämi? Özüm düşürerin poýuz. Ýene bir wakansiýa bar. Men maşyny özüm äkidip getirerin. Allah Allah. Ynanaý ynanaý. Motor gitdi. Ne ozjak bolýar. Ha. Aý borla ýavrum. Bu tyr bolup bolmaýar. Boldy wsё. Ine şeýle gidýär. Ýöriş edýär ana ine gün. Ine baý boý boldy. Ana geldi ine şeýle bolýar horoşo. Bira tri oçri stoýat i ýagşy aýdýar mamamjan geldi diýýär horoşo. Dawayte. Sen sowatma meni öz eliň bilen, Eşdeniň deň däl gören bilen, Deňeme men her gören bilen, Gowa gowy men erbede erbet. Söhbet Jumaýewi görjek diýseňiz gelýäňiz ine şu taýda şeýdip kofejik içip otyr. Söhbet. Owa. Men geçen wideo paýlaşdym meňkiler diýýär köpräk TikToga, Instagrama wideo düşürsin diýýär. Düşürjekmi? Söz berýäňmi? Şu çagadan ha gün yok da. Как положено, как положено. Men bilýäňiz moment tutýan gün stories, TikTok, как положено. Alty görnüşli smit. Sowgat dağıtmaly, gelmeli. Inşallah inşallah. Açylyşynda da bar. Bilýän, bilýän. Smit diýmedik näme diýýän? Hiç bir adam smidi dağıtman galmaýar. Biziň maksadymyz. Hakyky. Indi her bir gelen myhman smit ýörite sowgat edýär. Smit dünýäsine gelseň, islendik myhmana smit öňünden sowgat berýär. Aslynda şu ýerde smit dünýäsiniň açylmagy biziň hemmämiz üçin sowgat. Sebäbi süýjülik adamlary mähir-muhabbetde gatnaşmak, şu ýere gelmek özi bir nesibe bir. Şonuň üçin hem mübärek bolsun Allajan. Gelen adamlar süýjülik bilen gelip, süýjülik bilen gitsinler enşalla. Diňe gowy günlerde görşeliň. Aýdyň trend ýaly smit dünýäsiniň trend bolsun. Soň brend bolsun enşalla. Bagtda bakalım. Yşk söwdanyň ýalanlygyny Men sende gyz bildim. Kän garaşdym gelersiň diýip Ýürekden söýenim. Seni ýatlap gamgyn oturýan Söýgiň zaryn çekýän. Ýazan hatlaň gamgyn okaýan Bagrym dilim dilim Bezenip beslenip çeksin Meň gaşymda gülüp Her bakanda ýürek bagrym oda sen goýardyň Gelmediň merjenim Päk söýgini bilmediň. Käwagtlar seň daşyňdan syn edýän, Seň bolşuňa haýran galýan aý oglan. Nebir gyzlaň gözün başyn aýlaýan, Söýgi bilen oýnaýan.